Soňra özüniň münasip görän dalaşgaryny tesirmek üçin hormatly prezidentimiz käbesi Oglaba Dece bilen Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrabynyň 48-nji saýlaw uçastygyna geldi. Alayık derecede yerine getirmekleri ornu ähli zirur tagallarlar berza edipdir. Şeýlekem milli we halkara tynçylary taýlawçylaryň ýokary döwlet wezipesine münasip gören dalaşgaryny tez vermek çäretiniň guramaçylyk geçilişine gödäwçilik etdiler. Köpçüliklerin habar berişlerinin wekilleri ýurdumyzda aýratyn taryhy ähmiýeti bolan fiýasy jemgyçlik çäräniň ähli tapgyrlaryny, onuň geçilişini giňden beýan etdiler. Munyň özi fiýat çäräniň guramaçylyk geçirilmegine toplumlaryň ýetatda çemelişlendigini aýdym görkezdi. Gahraman arkadagymyz özüniň mehriban käbesi bilen birlikde raýatlyk borjyny we konstitusiýon hukuklaryny berza etmek maksady bilen münasip gören dalaşgaryny öz seslerini berdiler. Bu görnüşler mehriban arkadagymyzyň bir karar eden ýurduny, maşgaly gymmatlyklaryna aýratyn sarpa goýulýanlygyny we ýaşyl nesilleriň aýratyn mehrem eneleriň uly hormat söýgü bilen gurşulýanlygyny görkezýän pursatlary urildi. Jemgyçlik siýasy çäre bolan Türkmenistanyň prezidentligine saýlawlaryň ýokary Aqdağını, aqdağını, aqdağını unutma.